Salam dostlar, hemmäňige şu gün öz iýleşimi şeýle bir adamy atlap geçetim geldi. Ören dastoýny hasap edýän şonu çynym bile paýlaşatym gelýär şunu siz bilen. Kimin jaýdyr ötýäňiz şuňa? Köpüňiz bilmeýäňiz. Dünya çempiony Altymrat Orazdurdyýow. Bular menden gatydaşda däl, Mar welaýatynyň Sakarçagy etrabynyň gumguda rowasy 12-nji diýilýärdi. Altymradyň inlerini tanaýan men ýöne edil öýlerine baryp göremok. Ýöne şu gedek öýlerine baryp seredip agalary inleri bilen gürleşip sadalyklaryny bilip hormatyny müň etse artdy dostlar. Şeýle bir zada göz etirýäňde dünya çempiony legenda bolmak üçin ütköşük bir köşükde ýaşamak gerek gäl ýa gidip taşary ýurtlarda bolmak gerek gäl. Görşüňiz ýaly dostlar, abyçy sada hojalyk agalaryndan illerinden sorayan Altymrat nähili oglun bolupdy çağılykda diýip olaram aýtdy, abyçy sada oglun owa oglany eşek min sır bakyp görün, ütköşük ünsberen okdy diýä, hasam Altymrada ünsberemiz okdy diýip aýtdy. Özü ilki turganlaşmana gelenni agaty tälimçi ýydyny uradyp goýberýär gaýtam şuny, senden sportsmen çykmaýa diýip has çepik süräk görüp, ýöne soň ünsberip seretseler bir hili şuň öz gowrusynyň artykma güýjüň badygyny bilip içinde şuň işleýişine seredip has ünsberip başlaýarlar. Soň bilişimiz ýaly dostlar Aşgabada gitdi Altymrat, şo taýda dogam etdi öz turganlaşygyny. Wikipediýasyny okap bilersiňiz, edil karierasy barada detal türkmençesem ma dostlar isleseňiz, men bärdeken durup geçekkä ýöne şu taýda bir zady belläsim gelýär. Altymrat Orazdurdyýow 20 ýaş ýaşaýança uje dünýäň güýdüne 3 gerek çempion bolýar. Afina şäheri 89-njy ýyl gyzyl medal, Budapest şäheri 90-njy ýyl gyzyl medal, Melbourne şäheri 93-njy ýyl gyzyl medal, Ýewropa çempionatynda Augsburg şäheri 90-njy ýyl gyzyl medal, Vladislavowa şäheri 91-nji ýyl gyzyl medal, Aziýa çempionatynda Hiroşima şäheri 94-njy ýyl gyzyl medal. Şeýle bir zat aýtýarlar, şular ýaldaşlary ýurtlarda Altymradaga ýeňji bolandan soň owa howlukka diýe. Onda töwrüňnäkler aýtýamyşyn, sen uje hem metele ýaýlymlarda seni elleri bilen götürüp barşalylar. Niri howlukkaňyny diýip. Olam owadoşlarymyň ýanyna, owadoşlarym degen resim gelýär, dostlarymy göresim gelýär diýe. Başardygyndan şular ýaly ýeňişleň aralygyny owa dolanyp, öz dostlary bilen gatnaşykda bolup, toýlara gatnaşyp, özüni bir gramam artyk görmedik. Şolar ýaly pis bäl, sada bolan. Haderdardan barazam. Bagıtlı bol. Ýöne gynansak da Altymrat Orazdurdyýow 27 ýaşynda aradan çykýar. Näme sebäpli? Öňün böwrek etmezçiligi bolan, soň böwregiň şaşýarlar, peresat getýärler, organizm bilen alşyp bilmän şo sebäpli aradan çykýar. Häzir o waňgyraçygyndan hormatly arkadaşmy Altymrat Orazdurdyýowyň adyna ullokan sport toplumyny açyp berdi. Döwrewap men baryp gördüm, çynym bilen gorkdum ilki, boş ýatyrmyka şu taý gatnaýan bir wamyka diýip. Ýöne bile däl eken, hakykatdan hem çağıjyklar gatnaýar eken, nitolka gatnaýarlar, uje şo taýdan, şol owadan gatnap dünýäň güýdüne gidip ýeňji bolan oglanjyklar ama 10 ýaş, 16 ýaşly. Beredin dostlar, uje Altymrat dagan ýogalany 97-nji ýyl aradan çykýar. Ýöne şu wagtky ýaşlara, şu wagtda çenli motivasiýa bolup gelýär. Şu wagt şeýle dögür boldy, kimin patpişçiken bolsa üstünlükli diýip hasap edilýär, ýa kim aýdym çempulken bolsa talant diýilýär. Niwajna näme aýdym aýtýar bol, näme görkezýär, birek rekordy döwdüňde näme etdiň diýip aýdym düzýär. Kimin tumşugy ýokary gallygy awtoritetli görünýär. Ýok dostlar, inha dünýäň ýüzünde näçe edek çempion bolup pesperligini saklap motivasiýalasyňyz gelýärmi? Şulardan almaly. Men şeýle hasap edýän, ýanky sözler şul adamlara dastoýny pikir edýän. Birden şu töwrekleri ýoluňyz düşdi. Owa girenje ýerinde gonamçylykda 27 ýaşynda ýogalan, ýaşlykda sygyr bakan, çopon bolan, soň dünýä çempiony bolan, ýöne bir durkunna sadalygyny ýitirmedik. Sportsmen, çempion, legenda ýatyr. Şul adamlar dastoýny hasap edýän men. Aýlanyň gelip görüň, şeýle bir güýj alarsyňyz, agalary inleri bar. Bir aýtýar, kakam şu jaý söktürenok diýe, remondum etdirenok. Men bakam şeýle rahat ýaşaýan, asuda ýaşaýan diýe. Şu wagt şey diýäs, bir marly göwnümde degse, ýa bir ahally göwnümde degse, tutuş ahaly giren ýaty vilayet tara şolar ýaly öýköleşip ýös bir-birimizden. Olar ýaly bolmaly dostlar, eger bir marly göwnümde degen bolsa, ýigrenki bir bar bolsa, o men üçin hem ýigrenki, ol öz üçin hem şol ýaly. Adam saýlanok, erbet adam hemme ýerde erbet. Ýöne gowy adamlar hem kän. Mehman gelin, mara gelin dostlar. Janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun. Sag bolun. Olimpiadada oldum, Türkmenistan'ın baydan götürüp geçtim. Dünya boyunca şu adamla Avustralya'da Melbourne şäherine 120 yurt torly şu yurdun içine bizim kedek baydamız aldy.